musulman doğanlar bize bir yaradıcının barlığını görkezýän ikinji zat insan oğlunun akly. Dogry pikirlensek, akıl bilen yaradıcının barlygyny subut edip bolýar. Mahlukatyň musulman doğanlar yaradylışy, gözelligi, düzgün nizamy, gijegunlyz, ay, güneş, ýyldızlar, dağlar, deňizler, canly-canlarlar her birinde ul ibratlar bar. Biziň bedenimiziň guruluşy, kän ibratlar bar. Ve bu zatlaryň musulman doğanlar öz-özünden peýda bolanlygyny sagdyn akıl kabul etmeýär. Yani yeke-yekeden alyp pikirlenip görsek, balyklar dünýäsi. Balyklaryň her türlü görnüşi bar. Her hili renkleri bar. Saçun leheng balygyny alyp görüň, kit. Näil ägir ullukan yaradylan mahlukat. Oşol suw içinde ýaşapýar. Bir diýip bilermeýän sagdyn, akyly sagdyn bolan insan ýa-şo öz-özünden peýda boldy. Akylmyny kabul edeni. O başga da şoňa megdeşken haýwanlar, canly-canlarlar. Kuşlar her biriniň renkleri, her biriniň guruluşy, yaradylışy biri-birinden tapawudy. Ösümlükler dünýäsi. Bir nar alýan, tokgojanar, içine atýan we içine ýeke däneler bar. Taşy bir renk, arasyndaky gaby bir renk, içindäki iýan ýerme näme başga renk. Injir we alýan, atýan içinde kiçike däneler bar. Bu yaradylan zatlaryň musulman doganlar renki biri-birinden ütgeşik gözel, tagamlary biri-birinden gowy. Käýerler, agaçlar we mysal üçin miwesi bolmasa-da kölegesinden insanlar peýdalanýar. Yani kän musulman doganlar her birini alyp ýeke pikirlensen, her birinde uly ibratlar bar. Kuşlar dünýäsi, balyklar dünýäsi, haýwanlar dünýäsi, ösümlikler dünýäsi, gije gündüz da, ýyldız, her edýän gije bolýar, asmanda el bilen goýlanýaly çyralar ýanyp dur, ýagtylyk ber. Gündüz çykýar, ýagtylyk berýär, gyzgynlyk berýär, ay gije lowurdap ýanyp dur. Goýa bir ýakyk goýan ýalak şol. Şularyň hemmesiniň yaradyjysy bar musulman doganlar. Öz-özünden peýda gelmekligini sagdyn akyl kabul etmeýär. Edil şoň ýalakka musulman doganlar insanyň öz wujudyny, bedenini kän ibratlar we dogry pikirlensek, biz ýatyrs, wujudymyz işläp dur, öz etmeli işini edip dur. Özümüz, kulağımız, burnumuz, hemmesi Allah Taala gözel suratda yaratypdyr. Hemme bize gerek bolan agzalar hemmesi bir ýerde. Iki göz bir ýerde, burun bir ýerde, agyz bir ýerde, kulak bir ýerde. Şular hemmesi näme bize gerek. Birde iýjek bolsaň ilki görýän, ilki iýsini alýan soň agyň bilen näme? Iýem şu insana gerek bolan agzalary Allah Taala hemmesini bir ýerde goýdy. İnsanyň gözi, gaşy, her bir yaradylan zatda musulman doganlar kän ibratlar bar. Ve şun öz-özünden peýda boldy diýip aýtmaklyk sagdyn akyl kabul etmeýär. Şol yaradyjyny inkar edýän asan ateistler elindäki telefony mysal üçin şu telefon öz-özünden peýda boldy diýsen tek üstünden güler. Tabi kellesi ýetkäpdir diýer. Öz elindäki girjek telefony bar. Tabi şol näme öz-özünden peýda boldy diýsen güler. Elinde bir kalam ber şoň eline. Şu kalam öz-özünden peýda boldy. Öz-özünden ýasady diýsen güler. Sen kellen ýetkäpdir diýer. Emma şol insan çıkıp näme diýär şu alem jahan öz-özünden peýda boldy diýär. Sen ýok kalam şu alem jahan bardy. Şu ägirt ullukan ýyldızlar, güneş, ay, derýalar, dağlar bardy. Etten süňkler bolan ejiz insan, aşgadan hapa götürüp gören ejiz insan we ýaşamaklygyna bir möhlet berilen, bir azajyk şu dünýäde ýaşamaklygyna möhlet berilen ejiz insan öz näme akmaklygy bilen näme inkar yaradyjyny inkar edýär. Demek musulman doganlar ibrat almak maksady bilen seretmek daşda urakda kän ibratlar bar. Emma ýok gözüňi daňyp men ýagtylygy görjek del, men hakykaty görjek gelip duran bolsaň onu inkar edýän şeýle inkar edýär. Emma ýok hakykaty görmek isleýän bolsaň, hakykata düşünmek isleýän bolsaň şu daşda urakda görýän her bir zatlarymyzda milyonlarça ibrat bar. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de diýär, Tur surasının 35-nji 37-nji ayetlerinde em huliku min gayri şeyin em humul halikun em halakus semawati wal ard bel la yuqinun diýär Allah Taala olar yaradyjy bolmadan mı yaradyldylar diýär. Bu görýän uly ägir dağlarymyz, deňizlerimiz, lähäň balyklar, ululy haýwanatlar, ululy kiçil ösümlikler, kuşlar, şu daşda bolupda görýän ahly mahlukatymyz bu diňe biziň ýer şarymyzda zatlar. Ýyllar we ay we gün we başga planetalar we 7 gat asman we Allah Taala kursusy we arş we ol ägir ýaradylan zatlaryň ýanyna bu biziň planetamyz ýaşap oturan ýer şarymyz entek tozgojuk kiçike tozgojuk. Allah Taala diýär, olar yaradyjy bolmadan mı yaradyldylar? Ey insan näme diýäň sen? Eger ýygyň geldi bu zatlar, yaradyjy bolmadan özlerinden geldimi? Ýa-da Allah Taala diýär, ýa-da olar özleri yaradyjymy? Sen özlerini yaratdyňmy? Ya bu zatlar sen yaratdyň bu berden diýän sen? Ateistler, ýok yaradyjy ýok, gadytly sen yaratdyň bunu ger. Nerden geldi? Sen ýok kalan bady şu zatlar, sen dünýä gelmäken bady Allah Taala yaratdy. Olar yaradyjy bolmadan mı yaradyldylar diýär Allah Taala? Ýa-da özleri yaradyjymy? Ýa-da gökleri we ýeri olar yaratdymy diýär?
Öz-özünden peýda boldy diýen ol asmandaky güni sen yaratdyňmy? Seni ýokdan bar etdiňmi? Allah Taala insanlara pikirlensin diýip soraýar. Bişek hemme zat yaradan musulmanlar onlar Allah Taala. Allah Taala diýär bella yuqinun emma ýok olar inanmaýarlar. Ýene de Allah Taala Qur'an-ı Kerimde Zariyat surasının 20-nji 21-nji ayetlerine diýär: "Ve fil ardi ayatul lil muqinin ve fi anfusikum afala tubsirun." Yeryüzünde we özüňizde ananan insanlar üçin ayetler, ibratlar bardyr diýär Allah Taala. Yeryüzünde we özüňizde, ýani siziň bedeninizde ananan insanlar üçin ayetler, ibratlar bardyr diýär. Hakkı görmek isleyenlere, hakkı düşünmek isleyenler için musulman doğanlar yer yüzünde kudret, ibret, nasihat kän. Misal için bizim bedenimiz, bedenimizin kuruluşu, bedenimizin işleyişi, bir tokka et görýän eliniz, özüňiz serinin aýlanyna geçin, aslında bir tokka et, süň, kan, şundan ibarat. Emma bir düzgüne göre işläp dur. Emma yine bir şeýle bir wagt gelýär, her kimiň ajaly möhleti dolýar, şu bedenden bir zat çykyp gidýär. Bu beden hereketsiz galýar. Ol çykýan adam musulmanda onu ruh diýilýär. Bilim bedeni düşündürýär. Şol organlar ba, şol agzalaryňyz ba, kan we sünk we et ba, şu zatlar düşündürýär bize bilim. Awa ruhumyz çykanda jansyz beden galýar. Indi şuň özünde düşünmek islesek musulmanda onu ulu ibratlar var. Bilim ruhu düşündürip bilenok. Awa kabul edýär insan ölenne wujuddan bir zatlar çykyp gidýär. Emma şol çykyp gidýän zat näme? Bilim onu düşündürip bilenok musulmanda onlar. Şol ruh çykandan soň şol ýene şol beden, bolşun diýil, bolşun hereket ettir, bolşun gürlek bolmaýar. O möhletimiz dolanna, ajalymyz gelende şol ruh şu bedenden aýrylyp gidýär. Şuň özünde bir ibrat bar. Emma kalby kör bolanlar, gaflata düşenler, o ýagçylygy, hakykati görmek we eşitmek islemeýänler, iman etmek nigmetinden mahrum bolanlar, betbagtlar, onu görüp düşünüp musulman dolanlar bilmeýärler. Yani gözüňizde otur musulmanlar onlar senden menden kabul etmege däl. Peýgamberler gelli geçti tarihta. Ençe peýgamberler gelli geçti. Hatta mucizeler görkezdiler. Emma iman etmekten mahrum bolan kişiler yine inanmady. Ol saňa maňa dini düşünýän musulmana aňyrda dursun. Peýgamberler gelli geçti. Kudret görkezdi, mucize görkezdi Allah Taalaň izni bilen. Emma inanmajak yine inanmady, imansyz gitdi. Mahrum bolan kişi iman edip bilmeýär. Ol ölçüňe sürýän delilleri bir zatlar bular näme musulman doganlar hemmesi bahana. Demek musulman doganlar Allah Taala iman etmegiň içine girýän meselen birinjisi Allah Taalaň barlygyna iman etmek. Ve Allah Taalaň barlygyna, bir yaradyjyň barlygyna, şu alem jahanyň eýesiniň barlygyna şek şüphe ýok.